biz şun studiyamyda mihmançylyga Türkmenistanyň halk başçysy Aman Gowşuty çağırdyk. Halipa studiyamyda hoş gördük. Oňa tadanarlyk edýärler. Öz şägirtleri. Ine şugun biz häzir gepleşige men öz şägirtlerim bilen geldim. Sebäbi hormatly prezidentimiň bizim sunudymyz üçin edýän aradalar gaty uly. Biz öz işimizde şol aradalara jogap edip ýaş talantlary ýetişdirýär, terbiýelýär. Ine bugün kun bolsa häzir öz sunudymyzy görkezmek üçin şuýda ýygnaşdyk. Ansamblyň ýerine ýetirmegine Atamurat Atabaýewiň goşgusyna döredilen Bagyt paýmy diýen aýdym aýdyp bereli. Bolar Halipa. Halipa sawal sözümiz dowam etsek. Sözümiz dowam etsek, hormatly prezidentimiziň şu ülke bilen milli sunudymyzy ayaga galdyryp şol işi gaty uly üns berdi. Uly hormatly atlar berildi.